Salam, men Ali Kerimi. Bu gün sizlere YouTube adresi tanyşdyrýan. YouTube adresiniň taryhyny, haýsy taryhda gurşalanyny sizlere bu gün tanyşdyrýan. YouTube nirede? YouTube'yň adresi Amerika Birleşik Döwletleri şäheriniň Kaliforniýa şäherinde merkezi ýeridir YouTube adresi. YouTube adresi bir wideo goýup dostlaryňyza görkezip paýlaşan bir sitedir. Meniň düşünjäme YouTube bir mimrudyr. Siz wideoňyzy goýarsyňyz o ýerde durar. YouTube adresi 3 neferden 3 nefer bolup bu site gurşalandyr. Bu işler 3 nefer YouTube adresi 3 nefer gelişdiren. Steve Chen, Jawed Kerem, Chen Harley. Bu üç kişi gurşap, ondan soň da YouTube muny satyn alýar. 2006 ýylynda Google tarapyndan satyn alynýar. 1.65 milliard dollara satyn alynýar. Diýmek gerek ki, YouTube adresi her kança rowaç boldy. Rowaç bolandan soň satyn aldy Google. Google-de böyle närse satyn alanlary köp satyn alanlary bar. Ýani eger-de sizler aklyňyza gelse ýoruma ýazyň men olary hemmesini elim geldiginçe wagtym barça wideolary gurşap paýlaşan YouTube adresde. YouTube adresde wideolar amuzişi wideolar ýani sport wideolar eğlence wideolar paýlaşabiliyorsunuz bu wideodan. YouTube adres gelejekde telewizyon ýerini alarmy? Telewizyon ýerini zaten şu wagtam alyp dur. Pikir etsek, internet bar bolsa, telewizor närseni görmeýäs. Ýani YouTube-a girýäs, YouTube, Facebook, Instagram, olar hakynda wideo doljak, amma iň ozal YouTube-dan başlaýyn diýdim. Näme üçin YouTube-dan başlaýyn diýdim ki wideolary? Meniň özüm-de şu wagtda YouTube adresde wideolar paýlaşýan. Oň üçin amuzişi wideolar biraz gyn bolubilýär. Sebäbi her ýerlerden Maglumat alýarsyňyz, her jaýlardan maglumat alyp, oňa görä dostlaryňyza paýlaşýarsyň. O sebäpden amyzlyşy wideolar biraz gyn bolubilýär. O sebäpden hemmesem gyn, hemmesem gynda, amma her işiň içine giren bileňiz gyn bolubilýär. YouTube adresde bir närseni düşünmek gerek. Men 2016 ýylyndan bäri, 2015 ýylyndan bäri Ba men 2016 diýon 2015. Şondan bäri ba YouTube içinde YouTube'da wideolar goýýan dograbar. YouTube'da kynçylyklar ba alyňyza çyka biler. Näme kynçylyklar alyňa çyka biler? Aýdym özüňizden bolmaly. Ses özüňizden bolmaly. Görünti özüňizden bolmaly. Ýani ýene bir wideo alyp siz YouTube adresine goýup meşhur bolup bilmiyorsuňyz. O sebapdan ýene birinkini alsaňyz-da ony e, açyklama aşaklaryna bitmek hakyňyz bar. Ýani olaryň reklamyny berme hakyňyz bar. O mahal kynçylyk ýaşamaýarsyňyz. Bolmasa şu wagtda alara gelen eksler bar. Bularyň hemmesini açyklamada men linklerini paýlaşýan. Gelejekde Maňa bir sorun bolmaz ýana. Oň üçin e, ýaňa bir gep aýdyp ötdüm. Bu gepe şerde al, almak gerek. Mimur ýanak diýdim. Amma mimur ýanak diýmäň. E, mimurdan özüňiz saklaň. Gelejekde bir wideolar aldyňyz, o ýer bir ýerden alyp gurşadyňyz. YouTube'dan YouTube YouTube'da 3 tane şert bar. 3 tane şikayet gelse siziň YouTube adresiňizi mükemmel uçurýar ýana. Mükemmel sitden çykarýar. Video video bilen hemmesi gitýär. Meniň bu bu günler başyma geldi. O sebäpden ee, ha YouTube adresi gapalan pille tekrar açylarmy? Açylybiler. Sizler YouTube adresden subut görkezseňiz, bitilen ýerine subut görkezseňiz, özüniň partnerleri bar. Siz YouTube adres açansoň bir partnere iştirak etýärsiňiz. YouTube üstüne pul gazanyp bilýärsiňiz, reklamlar berip bilýärsiňiz. Amma onuň üçin siz meşhur bolma hakyňyz bar. Dostlar siziň wideoňyzy müňlerçe, on müňlerçe, ýüz müňlerçe, millionlarça wideolaryňyzy görme haky bar. Az görse az gazanarsyňyz, köp görse köp gazanarsyňyz. Bir ýerde biran dostlar ýene galat düşünmesin, ýani YouTube'da şu wagtda köp pullar gazanýar insanlar. YouTube'da nädip gazalýar? YouTube'da gören wagtyňyz alyňyza bir ilanat zat çykýar dämi film görjek bileňiz. Şony basýarsyňyz eliňiz bilen ýa basmasaňyz hem garap oturýarsyňyz 5 saniýadan ýa 10 saniýadan halas bolýar. Ana şony gören bileňiz. Şonuň hasabyna bir dalara gitmiyor da bir dalaryň ondan bölegi, ýüzden bölegi. Soň pikir ediň ki, müňlerçe neferler bu video böyle reklamlary görse, olaň hasabyna pul gazanabilýär. Pul gazanabilýärler. Bu gün maglumatym munçasy YouTube adresden. Gelejekden de böyle maglumaty videolar paýlan. Eger-de aklyňyza takylan biran e, sorular bar bolsa, hökman YouTube adresiň aşagyna bitin kommentleriňizi, ýorumlaryňyzy, men o ýorumlaryňyza görä gelejekde oňa görä video dolan. Sizleriň laýklaryňyz, e, kommentleriňiz meň üçin köp gereklidir. Oň üçin her biriňize Gudratly güýç Allah tabşyrýan sag boluň hemişe janyňyz saglykda bolsun gelejekde bol çanslar sizlere isleýän sag boluň Ali Kerimden bu video.